Özbegistanyň, Türkmenistanyň we Garagalpagystanyň halk artisti. Uzak ýyllar adamlaryň alkyşyny alan bagşy Babamrat Hamdamow 82 ýaşynda dünýäden ötdi. Ol halklary senedi. Aydym sady bilen birleşdiren, ýakynlaşdyran bagşy hökmüni tanaldy diýip azatlygyň söhbetdeşleri aýdýar. Geljekki meşhur bagşy 1940-njy ýylda Türkmenistanyny Çärjegde dogulýar we 1960-njy ýyllaryň başynda gowy sesi bilen orta çykyp ýelpeselenni diýen halk aýdym bilen giňden tanalýar. Şeýle-de Türkmenistanlylar we goňşy ýurtlaryň adamlary onuň magtymly pyragynyň sözlerini aýdan aýdymlaryny gowy garşyladylar. Ecel ýatgan ýagnymda okýaýyny gezenip mahşer gün var biradar bir imanın kazanıp ırı gelip boş gitme yalgan cihan içinde. Pragada ýaşaýan türkmen ýazgysy Aydym Saz synçysy Hudaýberdi Harly onuň ýelpeselenini aýdym marada replika hem ýazylanlygyny, emma bagşynyň gitdigiçe meşhur bolanlygyny, tanqytdan gorkmanlygyny aýdýar. Ata Esadowyň aýdymlaryny aýtdy. Şol Täşli Gurwanyň sözlerine döredilen dördörüm saçly ýaly aýdymlar aýtdy. Şeýden ol halk arasynda derrew söýüldi, gaty çalt söýüldi. Babamrat Hamdamow soň Harezme gidip belli wagty Kamiljan Atanyýazowyň ýoluny dowam etdirýär. Ol sungotyň halklary birleşdirmek, ýakynlaşdyrmak missiýasyna hyzmat etdi diýip Hudaýberdi Harly aýdýar. Halklary birleşdirip duran aýdymçy, onu da şeýle ussat aýdymçy biziň aramyzdan gidipdir, bir iki halkynyň uly ýetkisi bolup durýar. Özbek habarlaryna bagşynyň meşhurlygynyň resmi Daşkentde Islam Kerimowyň prezident bolan ýyllaryna peselenligi, muňa onuň Türkmen prezidenti Saparmurat Niyaz bilen eden dostlukly gatnaşyklarynyň sebäp bolanlygy aýdylýar. Bagşynyň Türkmenistanyň garaşsyzlygyny wasp edip aýdan aýdymy gowy garşylanan hem bolsa onuň Niyaz bilen eden saçakly gatnaşygy Aşgabatda sungatdaky yaranjanlygyň göze gelmeýän misaly hasaplanypdyr. Ýöne Türkmenistan bu hili yaramaz misallara baý bolan soň köp adam bu ýagdaý görmezlige salýar. Atam mekan garaşsız aydın aydın aç çaptırın saz çalın Türkmenistan atam mekan garaşsız Türkmenistanyny onuň saýadym, lewamy aýdymlary, halk dörejiliginden, özbek we türkmen folklorundan alınan aýdymlary, finni diline aýdan aýdymlary halk köpçüligi tarapyndan gowy garşylandy. Babamrat Hamdamow talantly özbek wagşy bolmak bilen bir wagtyň özünde türkmen aýdym saz sungatynyň görnükli özbek wekili bolup bildi. Babamrat aganyň repertuary diňe bir Türkmenistandaky etnik özbekleriň däl, eýsem türkmen halkynyň, şeýle-de Türkmenistandaky Gazak, Garagalpak, Täjik adlyklarynyň, beýlek halklaryň wekilleriniň toý dawaralarynyň aýrylmajak bir bölegini öwürli diýip Türkmenistanly intelligensiýa wekili aýtdy. Bagşyny tanayan adamlar onuň ölümini türkmen we özbek halklarynyň hakyky doganlygyny, gardaşlygyny jan teni bilen suud eden ägirdi ýitirdik diýip gynandylar diýip türkmen intelligensiýasynyň wekili azatlyga beren interwýusynyň soňunda aýtdy. Maktımtını aldama yalgan dünyaga bezenip ömrüňni jahil tutma çin yalgana işanıp